Bedu badlany özgörýän ösýän ýerimize depkinli zähmet üstünliklerine besenýän kärhanalan hatarına zamanamyzyň ösüni döwrüp dokmy enjamlaryň bir kemsiz üpçün edilen Türkmenistanyň dokmy senaty ministrlarynyň Türkmenabad paýta egirji kärhanasynyň görkezmek bolar. Geçen ýylyň jemleri boýunça dokma kärhanasyna 5437 tonna naq paýta ýüplügi öndürildi. Geçen ýylda paýta egirjilerine gaýratly zähmeti bilen 184 million 749 000 manatlyk iş amala aşyrylyp, maliýe görkezleri boýunça meýilnama 128,12 göterim ýerine ýetirildi. Hatabat ýurny ýurdumyzyň içerki bazarlaryna dokma kärhanalaryna hemde daşary ýurtda sarp edilýär gymmatly önümiň jemi 6344 tonnasy uğradyldy. Döwrüwe paýta egirji kärhanasyna esasanam naq paýta ýüplükleriniň 20lik, 27lik, 34lik belgili görnüşleri öndürilýär. Önümçiligiň ýoly goýulmagyny welaýatyň paýta arasylaryjy kärhanalaryna gaýtadan işinen gowuşy hasly çiý mal bolup hyzmat edýär. Döwrüwe dokma kärhanasyna taýýarlanýan naq paýta ýüplüğiniň hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, degişli hünärmenligiň gözegçiligine saklanylýar. Kemil enjamlara dayanýan döwrüwe barlykhana çiý malyň şeýle öndürilýän önümliň hil derejesini çalt we taky keskitlemege mümkinçilik berýär. Kärhananyň agbyr işçi hünärmenleri ýurdumyzyň hemişelik bir tarapynyň 30 ýyllyk şanly toýunyň ullun belenip geçiljek halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylynyň her bir günni zähmet üstünliklerini beslemegi maksat edinýärler. Paýta egirjileri pudugy ösüşlerini täze belentliklerine çykaran türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň hemde hormatly prezident bizi arkadagy gahrman serdarmydan ýyl ýurt behbetli, dünýä ähmiýetli beýik işleriniň rowaj almagyny tüýs ýürekden arzuw edýärler.